Biz häzir gün biz Bu meniň hekaýam. Onların belli kompozitörlerinin yüzünden gitmek. men işlerden Mommaýew men dinläwasy. Yedim tollo, yedim do. Ha, onýaklar soralar därler. Beýenersiňiz, men Guwanç Mommaýew. Ya bitmeyecek ya. Görnähili ütkeşik saz guraly. Dogry dälmi? Bu gitarany beýle ýagdaýda döretmek ilkinji gezek kimiň aklyna geldik-ä? Edil, dutar ýaly bolmasa hem, gitara hem ortaça alty kyrşy bilen adamlary şatlandyryp, ýeri gelende gynandyryp bilýän sazlary çykaryp bilýär. Salam aleykum dostlar. Hanoglu MEDIA kanalynyň Meniň hekaýam gepleşiginiň gitara baradaky ilkinji ýazysyny Guwanç Mommaýew bilen bilelikde dinläris. Salam, men Guwanç Mommaýew. Mara welaýatynyň Baýramyň şäherinde dowuldum. Şo men ilki şo aýdymsa sunuwatyna kiçiligimden şo maşgalamy men dutara bermek bilen başladym. Ondan soňra şo 14-15 ýaşlarymda agalarymyň halipalyk etmegine gitara başladym. Gitara başlamam ondan soňra mektepde öňe çärelerde, bayramçylyklarda çykyş edip gitara meniň bir bedenimiň bir parçasy diýsem ýalňyşmaz. Gitara aýdymsa ýüregimiň ganyny täminleýişi ýaly aýdymsa hem ruhumyzy gamyňymyzda ýollaşymyz. Ondan soňra häzirki döwürde Türkiýanyň Aksaray Uniwersitetinde aýdymsa mollumçylyk okap ber. Ve uğrum cello, violonsel nisip bolsa okuw göterip mundan soňraky okuwmy daşar ýurtlarda ýani Ýewropa ýurtlaryna gidip has bilim tejribelerimi gelişdirmek ve ondan soňra da özüm ýaly höwetçiň çağalan elinden tutmak, öwretmek, ýetişdirmek. Nesip edenden Turkmenistana barıp gowy sahalar döredip, gowy aýdymlar döredip halkymyza hyzmat etmek nesip edenden. Ben üniversitede köçe usul boýunça däli has giňişleýin professor mollumlar bilen sağlama tälimçi mollumlar hekaýelerini saz bilen baglanşyply aklyna gelip biläjek ähli saz gurallaryny öwrenýär. Öwrenmelem çünki nesip bolsa mollum bolup özüm ýaly höwetçiň çağalan elinden tutmak, öwretmek diňe bu hem däl. Bu ýazgymyzy Hanoglu MEDIA kanaly üçin ýazdyk. Men Guwanç Mommaýew. Beýenersiňiz? Bu meniň hekaýam. Videony soňraçan dinläňiz üçin köp sag bolun. Saglykda galyň. Öňüňizde gowy seredin, gowy ýibiçiň. Allaha emanet. Birinci saat aýtdyň ha? Ha. Nerede aýtdyň? Birinji sady ilkinji ýerine ýetiren aýdymyz mektep wagty mollum diýip aýdym aýdypdyk, mollumyza bagyşlap. Ondan öň dutarda çalamyzda da bir mehirli diýip bir saz bardy. Şonu çalyp öwrendim. Aýdym. Soňda. Bu ýaz üçin näde özüm üçin sorýan. Ha. Aýdym soňrasyndan. Ha. Hani klassdaşlar arasynda bir gelme boldymy? Näme? Sana bolan davranışlar değişik boldy. Çünkü aýdymçylar daha çok hava. Ha, ýok. Aýlymy?
Ya o yeni sen bunu. Evet, ya. Ha. Ama o da kesinlikle ünlü olurdu. Ha. Yok la kendime olmadı dedi. Ütköşüklü olmadı. Hayırlıkça şular var ya bıraşık. Yok, bitti. Ay bollulay deyip durama. Çok güzel oldu bence de. Bu Aydın Morsa Hanoglu MEDIA kanalı. Ben sana kanalın ağdağlar üçün yerine Türkmen'den dinleyen deyince bak böyle. Hangi notadan? Orası hangisi? Bana söylesene ne olduğunu. Mi'den mi çalıyoruz? Evet. Tamam. Mi'den değil, la'dan çalabilir miyiz? Tamam. Tamam. Sen çal. Men sana gereğimdi. Elini elime katıptım tenim. Men sana yüreğimdi. Yüreğime basıptım tenim. Emma welin inne neçe gün veri. Yüreğim dimene baranok dilim. İnne görüsem yürek dilin uzadı. Çalışırım bolcak eken sevgilim. İyisen kara gözlü buğday renkli sevgilim. Sana ısı sevgi bilen dolu yürek. Seni bırcak edek bağrıma bassam sevgilim. Emmelerden ken yaşayacak yalim benim. Yılgırıp kapıda durdu bir oğlan. Kıydı onun ellerin kısmak istedi. Yılgırdı giyin törde oturdu oğlan. Kıydı o bağrına basmak istedi. İmma welin bu esleyle bağrının. Kıyızı halas etti hayatilen zat. Yaşa sen, yaşa sen, yaşa sen hayat. Sensiz ne çık bordu sevgilen zat. İyisen kara gözlü buğday renkli sevgilim. Sana ısı sevgi bilen dolu yürek. Seni bırcak edek bağrıma bassam mididem. Emmelerden ken yaşayacak yalim benim. İyisen kara gözlü buğday renkli sevgilim. Sana ısı sevgi bilen dolu yürek. Seni bırcak edek bağrıma bassam sevgilim. Emmelerden ken yaşayacak yalim benim. Peki olmadı, ilki daha iyiydi. Vallahi çok güzel. Aylanıp saçalım küçük
içere restoran barlarda yok men mes bolamok al şarap içip ya minnet çekemok ancak yarlarda men geday hiç kime elim serem yok men Huday hiç kime edim yok bugün yönümün saçalyan ıydını bilmem men saçalyan şu dünyada parakın çalfadını tarlarını çekitlem çalfadını payradıp göz yaşımı çalfadını yaşlım millet şarap yer sen güdüm tüzüyen millet arabalı afen piyada yönetin salçalyan ıydını bilmem sen salçalyan şu bovalı dünyada Aşkın tecin sıfırdır başımdan Veyran bulmuş gönü soğukun ve yurtlar Bir men kalım şolun gücü kurşumda Barlı vaktim meylet kurunum barımdan Yoksul vaktim yeketine geçmedim Gökürdüm men kara kumu kardılar Deryadım men uğra kaldım çeşmedim Girendiler aşa tüyönüm için Meydim öz aşkım bilen yaktılar O anı dünyadan gidecektim kaçıp Hazinede koy vermedi faktılar O anı dünyadan gidecektim kaçıp Hazinede koy vermedi faktılar Hazinede koy vermedi faktılar Beyik beyik dağlar, al yaşıl bağlar Sallanıp dur kollar, daynalı zastava Beyik beyik dağlar, al yaşıl bağlar Sallanıp dur kollar, daynalı zastava Beyikteki vişka, vişkada çarışka Salam ver bratishka, daynalı zastava Belentteki vişka, vişkada çarışka Salam ver bratishka, daynalı zastava Kay gitme çare, al eline gitarane Ya da sal sen marilini, daynalı zastava Kaygitme çare, al eline gitarani Ya da sal sen marilini, daynalı zastava Eyran granistam, dejurny postam Düşman attı çarışkane, yanı yerim yaştam Eyran granista, dejurny posta
düşman attı çarışkanı Yaňy 20 ýaşda Tawutda çary ağlaýar dosyary Ýadygerlik gitarasy ýanglanýar bu nowazy Tawutda çary ağlaýar dosyary Ýadygerlik gitarasy ýanglanýar bu nowazy Mazarına oturan gödel gyz başyn egen başyna güller goýan daýnaly zastawa Mazarına oturan gödel gyz başyn egen başyna güller goýan daýnaly zastawa Hoş galinni marilim Meni minni gelerin Çarışkanı ýada salıp Aydımlarım aydırın Hoş galinni marilim Meni minni gelerin Çarışkanı ýada salıp Aydımlarım aydırın Çarışkanı ýada salıp Aydımlarım aydırın Aylanyp salsalyam köçümü köçüm Millet içere restoran barlarida Yok minmes bolamok al şerab içip Ya minnet çekemok